Şanly ötüşleri we senýany edil diýermizde kiçi we orta telekeçiligiň ösürmeni gönükdirlerini el-ýurt bähbili tutumlary döwlet tarapyndan hususy ulgamyň wekillerini berilýän ýa-da gollaw diýermizden Günnogul welaýatyna hem özü aýdyň beýany tapýar. Eşleri barha ilerleýän hususy önümçilikden hataryna Türkmenawa şäherine ýerleşen Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçiler birleşmesiniň hemde partiýasynyň agzasy Bat Harit nişanly jorap önümçiliginem görkezmek bolar. Hususy önümçilikde ýokary hili ölçülerini dogrulayıp gelýän hemde dürli görnüşli joraplar taýýarlanyp, ýokary hili ölçülerini laýyk gelýän önümlere islegemi ýyl saýyny artýar. Jorap önümleri müşterilerin istekleri we teklipleri esasyny pasly görä öňürlýär. Hususy önümçilikde Hytaý Halk Respublikasynyň Italiýa döwletiniň kemeri dokmy enjamlary oturdulyp, işleri sağlaşykly ýola goýlandyr. Şu ýylyň geçen hasabat döwründe bu ýerde 527.460 jüwd jorap taýýarlanyp, 1.352.000 manatlyk iş ýerine ýetirildi. Hususy kärhananyň işgärleri ýurdumyzyň kemeşilik beýtaraplaryň 29 ýylyna halkara beýtaraplyk günne anamly zähmet üstünlikleri bilen barýarlar. Jorap önümleri dürli görnüşli bolup, olary dürli ýaşdaky adamlara we çağlara niýetlenenler. Hususy kärhanada çağlar üçin 16, 28, ýetginjekler üçin 34, 36, uly ýaşlar üçin bolsa 36, 39 hemde 40-44 ölçegdäki joraplar öňürlýär. Önümçilik dokuyucu enjamlaryň bölümünden başlanýar. Bu bölümde kemeli dokuyucu enjamlaryň 65-de oturdulup, dogry kuwatyny işedilenine her gije ünlüde 10.000 jüwd jorap önümini öňürmäge mümkinçilik bar. Çiğmal ýüprüklere dokuyucu enjamda dokulandan soňra tikinçilik bölümine urdulýar. Bu ýerde ýarym taýýar boluşyndaky önüm dikilip, ütükleniip harit nişan bölümine goýberilýär. Şu ýerde de gaplanýar. Taýýar haritlary sargytlar boýunça ýurdumyzyň çar ýanyna sarpejlere urdulup, eleýterli bahalardan satyp çykarylýar. Hususy kärhanada geljekde jorap önümleriniň görnüşlerini artdyrmaklygy meýilleşdirilýär. Öhlasy zähmetler bilen üstünlikleri besenýän Bat hususy kärhanasynyň agzabir işgärleri ýurdumyzda telekeçilik ulgamyny döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrymany arkadamyda hemde arkadagy gahrymany serdarmyda alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan edýärler.